Livan polatynyň şaly meýdanlaryna hasylyň dolu ýygnalmagynyň ýygyny ekrançylyk meýdanlaryna sürüm işleriniň geçirilmegine garaşlýar. Şalyçy daýhanlar sürüm traktorlarynyň ýetmeçilik edýändigini, bar bolan oba hojalyk tehnikalarynyň daýhanlaryň girdijileriniň hasabyna awatlanýanyny aýdýarlar. Daýhanlar şaldan boşan ýerleriň sürüm işleri bilen baglykda oba hojalyk tehnikalarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Sürüm işleri öz wagtynda alınıp barylmaýar. Diýip lewaply bir oba hojalyk işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Welaýatyň iň ýeri etraplarynyň biri bolan Çärjew etrabynyň daýhan birleşiklerini, şolsany Watan guşçular ýasy we lewap daýhan birleşiklerine şu günler sürüm işlerine degişi oba hojalyk tehnikalary paýlanyp berilýär. Lewap welaýatynyň oba hyzmat oba hojalyk önümçilik birleşigi Sebitiň daýhan birleşiklerini oba hojalyk tehnikalary, ekrançylyk enjamlary we gurallary bilen öpçün edýär. Tehnikalary awatlamak işleriniň çykdyjylary daýhan birleşikleriniň üstüne ýüklenýär. Şalydan boşan meýdanlarda mehanizatorlaryň ýerine ýetirýän hyzmatlarynyň tölegleri daýhanlaryň girdijileriniň hasabyna tölenýär. Oba ýolbaşçylary şeýle maksatlar bilen şalyçy daýhanlaryň hasylyndan kesgitli möçberlerde tutum tutýar. Şonuň üçin daýhan birleşikleriniň başlyklary şaly östürüp ýetişdiren daýhanlaryň her gektaryndan 1 tonna şalyny tutup galýar. Diýip daýhanlar aýdýar. Amderiýanyň ýakasyna aksebitlerde şolsany Darganata, Dänew, Çärjew, Saýat, Halaç, Hojamad we Kerki etraplaryna döwlet tawşyrygy esasyna şaly ekini östürilip ýetişdirilýär. Ýygnanan hasyly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýan şalyçy kärençler mineral dökünlerini, ekrançylyk suwlaryny we oba hojalyk tehnikalaryny degişi tölegleriň öz girdijilerinden tutulup galynýanyny, netijede daýhanlara ujuýpsyz möçberlerde girdici tölegleriniň tölenilýändigini aýdýarlar. Şol bir wagtda Sebitde öz başlyk şaly östürüp ýetişdirýän kärençler hem bar. Ýygnalan hasyly erkin bahadan satmagy hukugy bolan hususy taraplar şaly ekininiň düşügünt getirýändigini aýdýarlar. Çärjew etrabyny Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan bir ýerlik kärençi 5 hektar turugy meýdandan 33 tonnadan gowrak şaly hasylyny alanyny aýdýar. Azatlyk radio Çärjew etrabyna şalydan boşan meýdanlarda sürüm işleriniň barşy barada etrap häkimliginden tesbir alyp bilmedi. Mari vilayatynyň Bayramaly etrafynda häkimetler hojalygynda palta ýagyny satýan raýatlary garşy görüşýärler. Etrap polisiýa bölüminiň işgärleri saklanan raýatlary döwlet dukanlarynda ýağ gyçlygyna sebäp bolmakda aýplaýarlar. Türme tutsaglygy bilen gorkuzulýan raýatlaryň köpüsi para bermäge mejbur edilýär. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada 6 dekabrda Sebitden maglumat beren habarçylary polisiýa işgärleriniň geçen hepdäniň ahirinde reýd geçirip başlandygyny aýdýarlar. Häzir jinayet aktarys gullukları öýlere reýd geçirip paxta çygydynyň ýagyny satýanlary gözläp tutsag edýärler we illerinden ýaglaryny alýarlar. Tutsag edilenler soragy çekilip olardan paxta ýagyny nireden we kimden alandygy soralýar. Dip ýagdaýlardan habarly Bayramaly ýaşaýjy aýtdy. Tutsag edilýän raýatlar döwletiň hasabyna baýamakda we döwlet dukanlarynda ýağ gyçlygyna sebäp bolmakda aýplanýarlar. Ýöne habarçymyz bu raýatlaryň aglabasynyň döwlet dukanlarynda paýlanýan ýagy iýmäge dözmän, olary satyp hojalygyna beýleki zerur harytlary satyn alýan ýaşaýjylardygyny aýdýar. Häzir adamlar bir düğüm çörek üçin hojalyklarda paýta ýagyny satýarlar. Olaryň bir ýylyň dowamynda satýan ýagynyň möçberi 10 litrden geçmeýär. Hökümet bahasy 20 manat olan 1,5 litr ýağ hususy dukanlarda 25 manatdan satylýar diýip marly ýaşaýjy belledi. Tutsag edilen raýatlaryň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyza gurrun bermegine görä, polisiýa işgärleri olary türme tutsaglygy bilen gorkuzýarlar we olary para bermäge mejbur edýärler. Paranyň möçberi 20 000 manada çelini ýetýär. Adamlar gorkup bir alaç bermäge razy bolýarlar. Olar indi paxta ýagyny satjak däldigi barada dilhat ýazmaga hem mejbur edilýärler. Diýip Bayramaly ýaşaýjy aýtdy. Polisiýa işgärleri bu çäreleri ýagyň bekanun söwdasynyň we dukanlardaky ýağ gyçlygynyň öňüne almak tagallalary bilen düşündirýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylar döwlet dukanlarynyň işgärleri tarapyndan gizlin satylýan paxta ýağlarynyň bazarlarda we hususiýetçilerde 50 litrlik gaplarda açaçan satylýandygyny we olara garşy hiç ýyly çäre görülmeýändigini aýdyp, muny yerli häkimetleriň garyp halky talap olardan para almagynyň nowatdaky tapgyry häsiýetlendirýärler. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada etrap polisiýasyndan we vilayatyň polisiýa müdürlüginden kommentari alyp bilmedi.
Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ösümlik ýagy, şolsanda paýta we günewakar ýaglary ilatyň yeňillikli azyk paýlarynyň hatarynda saklanyp galýar. Häkimetler un, çörek, towuk buğdy ýaly haritler bilen bir hatarda ilaty ýag paýlary bilen kadaly üpçün edip bilmän gelýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 5-nji dekabrda ABŞ senatorlaryna iwermekçi bolan ýüzlenmesini goýup bolsun etdi. Joe Bidenyň Ukrainadaky we Israildaky uruşlar üçin takminan $106 milliard möçberünäki maliýe haýyş boýunça çekişme gydyşýar. Zelenskiň dowamly Amerikan harby ýardamlarynyň Ukraina berilmegi boýunça ýüzlenme bilen çykyş etmegine garaşlýardy. Ukraina söwüş meýdanynda agyr gysha taýýarlyk görýär. Rus sarbalary we topoklary asuda raýatlary öldürmegi dowam etdirýär. Biden administrasiýasy oktyabr aýynda Kongressden diňe bir Ukraina himayet berilmegini däleýsem, serhet howpsuzlygyny hem öz üçin alýan ýardam bukjatyny kabul etmegi haýyş edipdi. Ýöne respublikanlaryň gödäwçiligindäki wekiller palatasy bu haýyşy ret etdi. Senatın ağırlık lideri Mitch McConnell'ın öz egindeş respublikanlarının bu tassamy ara alınıp maslahatlaşylaryny onun garşytyna ses berilmegini duydurmagynyň edil ýany Zelenski öz video ýüzlenmesini goýup bolsun etdi. Bradyň 5-nji dekabrda Wekiller öýüniň sözçüsi Mike Johnson ABŞ-nyň serhet howpsuzlygynyň göreş bolanyny aýdyp berk çykyş etdi. Biz şonu birinjilik bilen ileri tutýarys we beýleki borçnamalaryň aladasyny edýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Senatyň köplük lideri Chuck Schumer Zelenskiň Biden administrasiýasynyň ýardamlaryň nähili möhümdigini utamak maksady bilen guramalaşdyran ýygnagyny etmekçi bolan çykyşyny goýup bolsun edenligini aýtdy. Aktam 4-nji dekabrda Ukraina niýetlenen Amerikan ýardamlarynyň ýylyň ahyryna çenli guturjakdygyny duýdurdy. Biden administrasiýasynyň büdjet meseleleri boýunça müdiri Salanda Young Wekiller Palatasynyň Respublikan sözçüsi Mike Johnsona ýiberen hatyny açyk duýduruş berip ABŞ harby ýardamlarynyň bolmalygynyň Ukrainanyň harby tagyrlalaryna badak saljakdygyny hemde söwüş meýdanyna Russiýanyň mümkinçiliklerini artdyrjakdygyny aýtdy. Onsuz hem biziň howpsuzlyk ýardam bukçularymyzyň göwrümi kiçeldi we ýardamlaryň gowuşdurulmagy hasy çäkli bolýar diýip Young ýazdy. Biziň ýardamlarymyz bes edilse bu Ukraina üçin möhüm meselelere sebäp bolar. Biziň bütün dünýädäki ýaranlarymyz tagallalaryny ýygjamlaşdyrýan mahaly ABŞ-nyň goldawy möhüm bolup durýar we başgalar tarapyndan onuň öwedini dolup bolmaýar diýip ol aýtdy. Galland Taşary işler ministri Hanke Bruinslot 5-nji dekabrda Kiýewde Gollandiýanyň Ukraina berýän ýardamlaryny artdyrandygyny aýdyp bu ýurdun 2024-nji ýylda Ukrainany goldamak üçin 2,5 milliard euro möçberini himayet berjekdigini oglan etdi. Bruinslot öz ýurdunyň noýabr aýynda F-16 söwüş uçarlary boýunça Ruminiýada türgünleşik merkezini açanlygyny hemde Ukrainanyň mümkin boldugyny gysga wagtyň içinde söwüş uçarlarynyň peýdalanmagy ugruna öz ýurdunyň Birleşen Ştatlary, Daniýa we beýleki ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk edýändigini aýtdy. Bu aralykda Ukraina güýçleri Avdiivka Senagat şäheriniň töweregine Rus goşunlaryna garşy ýakyn aralyk söwüşlerine gatnaşýar. Rus güýçleri bir näçe hepde bäri Günnogor Donetsk sewtine Ukraina garşylygynyň simwoluny öwrülen şäheriň daşyny gabamaga finansiýar. Ukraina goşunlary Avdiivka sewtine 23 Rus hüjümini serpikdirdi diýip Ukrainanyň baş ştaby 5-nji dekabrda agşam beren hasabatyny aýtdy. Hasabat günüň dowamında frontda 70 söwüş çakmyşygynyň bolup geçenligini aýtdy. Hasabaty görä Ukraina goşunlary Rus goşunlarynyň Kupyansk ugru boýunça 5, Liman sewtine 13, Bakhmut sewtine 9 we Avdiivka sewtine 23 hüjümini iza serpikdirdi. Ukraina güýçleri Mariinkada we Donetsk sewtiniň goloýdaky etraplaryna Rus güýçlerine garşy durmagy dowam etdirýär. Düşman ol ýerlerde 13 hüjüm amal aşyrdy. Aviasiýa ýardamlaryndan peýdalandy diýip hasabat aýtdy.